Owadan ýüregiňiz bolsun. Content kän diýdiler. Ahyry bir interesince bir zada tapdyk. Nämetdi? Gözel Aşgabatyňda, gözel Türkmenistanyňda bela oturan ençeme restoranlar bar. Restoranlarda ýaş toýlara baryp, duýdansyz ýaş toýlara baryp, gutluk etme bir kontent öğretdik. Şu nesip bolsa, birinji wizamyzy ýükleýär. Arda bu ýoly toý mekanyna bardyk. Şol ýerde ýaşlar gutladyk. Saýlanan perdelen adyndan owadan perde sowgat berdik. Hem de saýlanmaýan bilen adyndan bir gowy sowgat berdik. Bu duýdansyz toý eýetiniň hem habary ýok. Restoranyň hem habary ýok. Duýdansyz bardyk, gutladyk. Bütün adamlaryň ýüzünde ýylgyryş emele gelsin diýip edýär. Bärdi çili bähwidimi dem ýok, zadymy dem ýok. Diňe kontent diýdiler. Tapan kontentimiz şol. Şunu akşam mükman ýerlerden 7-8 arakda giçli goýar. Saýlanmaýan bilen. Rahatlyň adresi, saýlanan perdeler, ekskluziw perdeler. Habarlaşyň.